Essalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh eziz adamlar, hanymlar we jenaplar, damy gospoda, uwažaýmy lýudi. Takoý zweruga, kto požar сделал? Не понимаю, да. Посмотреть надо. Огурцы тоже вкусня. Все нормально. Я сегодня буду отдыхать. Нормально. Salam aleýkum. Gaýtala. Gaýtala. Gaýra. Gaýtala diýen saňa. Gaýtala diýen ýa sözüňi. Şon, şon diýen. Geçjek beýle. Hawa, meşede. E, şükür şükür maňa. Gaýra. Tartdyr etme. Indi go. Indi Men özüme gynnym bar. Ya ejem bir sen agdyrurmasam men eşek. Ýöne men özüme gynnym, iki sany çagam bar. Bar. Nerwä degme, düşündiňmi? Bar, nerwä degme, düşündiňmi? Gaýt öýüňe. Gözüne gurban.